بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على أفضل من طاب منه النجار وسما به الفخار، واستنارت بنور جبينه الأقمار، وتضاءلت عند جود يمينه الغمائم والبحار، سيدنا ونبينا محمد الذي بباهر آياته أضاءت الأنجاد والأغوار، وبمعجزات آياته نطق الكتاب وتواترت الأخبار، وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا لنصرته ونصروه في هجرته صلاة نامية دائمة ما سجعت في أيكها الأطيار وهمعت بوبلها الديمة المدرار. اللهم اجعلنا من المتبعين لشريعته، المتصفين بمحبته، المهتدين بهديه وسيرته، وتوفنا على سنته، واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرته. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun nep çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ediyen qiyinçiliklarınız ve başkadan ve hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtumul İşan aydiýär: "Mahlaryň täji sen, gözler çeragy, göňde melek, yerde beşer geregi, zeminiň rafi'i, göňüň diregi Lawhul Mahfuzda hem semada belli." Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam kullu hastide, kullu halqatta, cibillette Hudaý Taalaň inki erzeşli we muhterem yaradan mahluky we inki mahlukata yerdäki asmanlaky mahlukatlaryň hemmesine rahmet bolup iýerilen nigmety musulmanlar. Bir wagt Hazreti Anas gurrun beri Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'y 10 ýyl hadym bolan sahaba. Hazreti Anas'ın elinde bir yağlık bağdı diye, yağlık diye da eli yüzü derlerine şey edip surar yağlık, Şamiyenle, Nahariyenle ağzın surar yağlık, elin surar yağlık, yağlık diye desmal. Parçadan bolan bir desmalı vardı diye. Hazreti Anas'ın şon hiç yumardı diye. Her muğa kirlenle, yağ basan nazat edenle şonu yanıp duran öýde peşi bolmaly, odun peşiye nämede bolsa şu öýde yanıp duran odu oklardy diye şonu daşy yanardy, şu yağlar damaktan galan, elden galan yağlar yanardy, zat ederdi. Soňra ýene şu desmalan ak bolşy ýalak akça parça bolardy, öňkü aklygy bolardy. Emma pamukdan bolan parçady, emma şu otlanmardy diýipdir. Ohan bir wagt sahabalaryň biri öýüne gelen mehmanlar sorapdyr: "Ey Anas, sen şu yağlygyň kirleýän ýalyk, emma şonu wagt oda okladyň ýene otlanmaya, tutaşmaya" diýende, "Goft zanke Mustafa destodahan, besme malit enderin destarhan" diýipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam men ýanyma, men öýüme gelerdi, şonda menne damak bererdim, taam bererdim. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek agzyny, mübarek elini süwürerdi diýipdir. Şo sebepli ýanmaýany şo diýipdir. Izinden de dersen aýdýar bize: "Goft zanke Mustafa destodahan, besme malit enderin destarhan." Inni
bir yüreği ki bir eli ki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a garık bolsa, mehabbet bolsa, bir dodaga degenne şey dipdi. Hazreti Enes 10 yıl Peygamberimize hizmet eden sahaba bir wagt gurrun meriye haşiya gitmeyin. Ennem bir dawarı vardı, damak çaldı, şondan bir miktar yağ önünü. Şu yağı iyilyan süyücü yağ, şu yağı bir kapta koydu, Araplı okka diye. Bir kapta koydu, şonu çörek kurş edip iymeli. Hazreti Enes'in ennesi Ümmü Selim deyip ma'ruf tarihte. Hazreti Ümmü Selim bir semiz dawarı olmalı, şondan bir yağ önüp, şu yağı da bir camda yığnap arasıca edip, öýünde bir ýaşaýan gyz oglan çağa vardı diye. Rabibe diye Arapla, ey çağa, febelligi hadihi'l ukka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şi qavi yağdan dolup duran yağı Peygamber'e ekit. Ayet Ümmü Selim iyi verdi, isin şini tedimu biha, çörek kurş etsin. Şuma hal toşap bilen yağı iyilşi yağlık, halis yağın özü de iyiliye çörek bilen davardan önen yağı. Oham yankı çağı Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı yankı qavi ekitti diye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da alıp kabul edip ummahatul mu'minine qavın boşattan verin diptir. Qavın boşatıp izine verip yankı çağı da getirip Hazreti Ümmü Selim'in öýünne bir çüýü bolmaly, yankı qavın da bir gassyrylýan bolmaly, gapdalandan şu çüýden gassyrypdyr, boş gap şu. Sahih tarihte bolan gurulgan musulmanlar. Öýe gelende görüpdir yankı yağap, yağdan dolca eňreginden sıyrygyp yere damp duran. Yankı Rabibe diýen çağany öýünde terbiyet tapyp duran çağany çağırıp, "Ekitmediňmi sen Peygamberimize?" diýipdir. Onu ya ekittim diýipdir. Ananmajak bolupdyr Hazreti Ümmü Selim. Onu eger ananmajak bolsaň, "Fentaliki feseli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem." Peygamberiň ýanyna git, soragy özünden diýipdir. Yankı çağan elinden tutakamda Hazreti Enes'in enesi olan Ümmü Selim gitti diye Peygamberimizin ýanyna. "Ya Resulullah, şaňa bir jam yağ beripdim. Şu yağı getirdim diye derhal iken men öýümde yağ öňküs ýalak bolup dolup eňreginden sıyrygypdy" diýende Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam diýdi diye "Et'ajabina in kana Allahu at'amaki kema at'ama nabiyyehu kuli ve at'imi." Gen alýan sen ey Ümmü Selim, Hudaý Taala öz peygamberine irs ýetirşi ýalak, doýurşy ýalak, susullygyny gandyrşy ýalak Hudaý da saňa irs beripdir. Git o jamdak bir getirdi diýipdir, emma Hudaý Taala onu saňa doldurup berdi diýipdir. Peygamberine damak berşi ýalak saňa da berdi. Özüň de iyi diýipdir. Ýöne ýeke özüň bolmasyn döwrenge de ýaýrat. Başka kişi de dağdır diýipdir. Şonu Hazreti Ümmü Selim kän gaplara bölüp özüne bolajak, özüne bir kefayet edajak, bir azajyk istifade eder ýaly alyp galyp galanny berdi diye izinden Hudaý bilen gasam bolsun, şu galanjaň öz 2 ay bize şöre kurs bolur diýer. Bizim aýdýan gurrunlarymyz senetli mustanet gurrunlary musulmanlar, tarihte ba gurrunlar, bolan gurrunlar. Inni bizim gurrugymyz şu taýda bir gap Peýgamberiň öýüne girip boş çykanda ýene de dolýa. İnsan Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın özü bilen irtibatda bolsa näme? Näzire bolup bereket bolar, öýüne bereket gelir, ýaşaýyşyna bereket gelir. Hazreti Bahavettin Pir Guddise Sirruhu Şah Nakşbendi tariqatyň bunyan gozary. Bir wagty sowuk hawalarda öýüň orta arasyna ot ýanyp duran üçmegini çykarakamda oduňyzy noklapdyr. Kän mehmanly da bolmaly. Üçmek ýanmandyr. Mahul durupdyr, üstünde ýanmandyr. O mehmanlara diýipdir, gözden diýipdir. Şu üçmek diýipdir, ýanýanlar, tutaşýanlar. Emma Hudaýyň dostunyň ennamyna degenne ot degmedi diýipdir. Başarsaňyz Hudaýyň dostu bolun, ýokmda Hudaýyň dostuny gawberýän bolun, ot degmersiz diýipdir. Bellice gurrundur ey musulmanlar. Hazreti Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın şefaati bereketinin gurrungu bolansoň
Hazreti Sofa'la yarışan eydiye Muhammed kim erer haqqının habibi, maasi derdinin hazık tabibi, bilin hemmet quriğa, quriğa diyen kuşak, bilin hemmet quriğa bağlap ol hemen nefsi diyse ol ümmetidir. Heme öz nefsiga bolsa gereftar, Muhammed ümmeti meskin üçün zar, kıyamata idiya. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam beyleki 124 min peygamber özünü dileptuha Hudaý Taala'dan peygamber bolupdylar da fakat özün diliye, çağasyny dilemiye, ümmetini dilemiye, zinanasyny dilemiye, dosyny dilemiye. Nämesin diliye fakat özün diliye. Beyleki insanlaryň özün dileýişi ýalyk peygamberlaryň hemmesi. Tenha insan ike fakat beylekilere can yakya özün dilemeden onça ümmetin dileye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Heme nefsi dise ol ümmetidir. İzinden ne aydıptır? Akar derya olar ol muhteremden, şefaat şiir pestane keremden. Kılar hak izni birle her taraf cuş, nesip etken o deryadan kılar nuş. Nesibe etmegen ferzende Adam qalar anda uluğuyamdan gurufam. Şefaat bir nur bolup görünjek dipdir kıyamatda. Peygamberimiz ümmetin dilerini bir dol yağın bolar hemme yerin susiletik geçip gidişi ýalyk. Ola yağın bolýar, emma derya boljak nur. Ümmetin gözünden şeýle sarazir boljak dipdir. Akar derya bolar ol muhteremden, şefaat şiiri pestane keremden. Kılar hak izni birle her taraf cuş nesip etken o deryadan kılar nuş. Her kim nesip etse şu derya şu nurdan içine girecek, ennamına yayracak. Oham şu nur nesip eden adam taqaman aqibet behayr boljak. Nesip etmegen ferzende adam qalar anda uluğuyamdan gurufam. Kişi bilmez kıyamet deştide bu kulluy ümmet digimu oşalsa eger ümmet dise hoş dola tobaq yo erse asilarga iş bolorsak. Eger ümmet dise nurun ala nur, yo erse asilarga iş bolor zor. Ümmet bolmak gerek. Ümmet boljakda bolsaň ey musulmanlar, faqat mehabbet gerek. Kutaýam işte bolupdyr. Sahabalarda da bolupdyr. Emma yürekden bir nefer gawwaranda näjiri? Yürekden gawwarmak gerek. Her kim yüreginden kan peýgamberi aşk edebilse, mehabbet edebilse utdy musulmanlar. Ýalyga ot degmendir, üçmege ot degmendir. Hatta şonça bolýar musulmanlar. Esirlen gurruny Bedir urşundan sonra esirlerdäki bolan derslerden taqriban ahirkirak gurrunlary Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ajazy kan gurrun ediljek. Cengi Bedir'de esir olan adamların içinde Suheyl ibn Amr dip bir qati hatip badı diye dile var. Biter acı dilli, biter avu dilli Kureyş'i begandirjek bolup, kafirlara ruhiyesini kaldıracak bolup, hedef verecek bolup Peygamberimize kan aytmalar sözler aytýan bolmaly. Hey göre belagat, beliğ adam. Şu esir bolupdyr. Ela ýagdan gyle Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yani öz näse esir kollan 70 esir. Bir näsesini öldürmeli, bir näsesini tabadül etmeli, bir näsenin mukabeline Mekke'de ýaşap beren adamlaryň mukabeline tabadül etmeli. Ekseriyetinden malyň mukabeline we bir näsesini muft. Yani İslam'ın izzeti galar ýalyk we ýaşy tarafyň özü bir silanmaly adam bolansaň biduna mal azad edilipdir. Şonu Suheyl ibn Amr ela ýagdan gollaryň gaty azy dil bilen eziyet beren adam. Hazrat Ömer radıyallahu ta'ala dipdir. Da'ni ya Resulallah enzi'u saniyetay Suheylin yudli'u lisanahu fela yaqumu aleyke khatiban fi mawatinin abadan. Fela yaqumu aleyke khatiban. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın batır sahabat Hazrat Ömer aýdypdyr, ya Resulallah ejade ver, şu Suheyl kan awal dile bilen azab berdi, şoň öwki dişden gofaraýyn dipdir. Dili sallansyn dipdir, indi bir ýerde sen aleyhine we dinin aleyhine keplemesin dipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, la umassil fe yumassilullahu bi ve in kuntu nebiyyan.
La umassil. Adamlar men burunny, kulağını kesip dişin gofaran ne dipdir? Men adamların halkasyny el uzatsam, doduğunu kessem, burnunu kessem, kulağını kessem, dişini soğursam, dişinde usam feyumassilullahu bi ve in kuntu nabiyyan. Mene peygamberin da dişinde de var, kulağımda keser, burnumda, doduğumda keser, peygamber dik gözläp durmur dipdir. Doğurda da attır o dipdir. İzinden ne aydiptir? Ve asa en yakuma makamen la tazumuhu. Ey Ömer, şayet diptir, Hudaý köklep, şol adam ayanda da bir yerde bir keplesin ki, şu taada senin şon keplerini hoş bolarsyň dipdir. Ayanda da şayet doğrulansın dipdir, sen beytme dipdir. İzinden Mukraz ibn Hafs ýan adam gelip, gerogan bolup, şunu azad edin, şuna da bir mal tayin edin, bir de gider Mekke'ye gider gelir. Şu tayin edilen malı da size tevil verir, fidyesi olar, fedası olar deyip neçe vakt yankı Mukraz diyen adam gerowda durup, o da gidip yankı Suheyl ibn Amr diyen adam da gidip gelip, sonra tarihte inşallah gurrunga gelir, siren edamasında yankı Suheyl ibn Amr ayanda da musulman molya. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünýeden geçýär. Şu wakadan näçe ýyl soňra? Hicretten 10 ýyl soňra Peygamberimiz dünýeden geçýär. Cengi Bedirde 2-nji ýylda bolupdyr. Şu wakadan näçe ýyl soňra dünýeden geçýär? 8 ýyl. Şuna mehabbet edilip, silanyp, şuna azad edilenden doğru 8 ýyl soňra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünýeden geçýär. Dünýeden geçende bir gaty bir bohran bolýar, bohrany ertedat. Gata kan adam dininden çıkıp durayım sırmalar. Hatta sahabalar din yayratmana, tebliğ etmana, cin etmana, fikir etmeyendirler. Ohum Medine-i Munawwarada Hazreti Ebu Bekir Siddiq bir wagza edipdir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq Medine-i Munawwarada bir wagza edip, Mekke-i Mukarreme'de de yankı Suheyl ibn Amr diyen sonra musulman bolup, şu Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın aydan görrüğünden habari yok. Yani Hudaý Taala'nın kökleyişi, düzüşi, şoň aydan wagtyny Mekke'de aýdyp kan adamlar ertedadyň öwüne geçdi diye, kan adam dinden çykmaklyň öwüne geçdi diye. Aydan sözüniň bir miqdary: Ya eyyuhan nas, men kana ya'budu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem fe inne Muhammeden qad mat. Ey adamlar, her kim Muhammed'e Hudaý diýen bolsa aleyhissalatu vesselam, ola dünýeden geçdi dipdir. Emma وَمَنْ كَانَ يَعْبُدُ اللّٰهَ فَإِنَّ اللّٰهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ. Her kim Hudaýa, Allah Taalaga Hudaý diýen bolsa, o diri dipdir. Kan gurrunda agzapdyr. Hazreti Suheyl ibn Amr da ahyryny dipdir. فَمَنْ رَأَيْنَا اِرْتَدَّ ضَرَبْنَا عُنُقَهُ dipdir. Din masharada dipdir. Dinden çıkan adam görse boyunna gasyrarys dipdir. Şey diýende kan adamlar şu bahata jogap berilip zat edip, gaw düşündirilip, kan adamın dininden çıkandan sonra öwürlük gelip, kan adamlar da dininden çıkacak bolup duran adamlar munsarif boldy diýip musulmanlar. Muň dersi gaty gandyr. Ýalňyşynyň mukabiline aýandak umidwar bolmak, hilkaty ütgetmesizlik. Nagat hilkaty ütki ýaşamahal. Gaş ütgedi, kirpik ütgedi, dodok ütgedi, yaňak ütgedi, burun ütgedi, tırnak ütgedi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir ömür özüne eziyet berilip, bir mowgada maslahat şu bolup da şoň kellesin kesse de günäkarçylygy bolmadyk Suheyl ibn Amr, men dişin gasyrmaýan, men moslat edmeýän, tagyra halkat etmeýän Hudaý da şonu ýokuş görýär diýipdir. Biz musulman bol şu bernamada ýaşap berýän musulmanlar gaty olahan bir gelişmeýän işleň birdir. Bu barada inşallah aýanda degiň wagtda gurrun eder. Ýene bir esirlen biri Wahab ibn Umayr diýen adam Qurayşyň şeytany diýip ma'ruf etdi diýär. Wahab ibn Umayr Qurayşyň şeytany diýip ma'ruf. Umayr der asl şeytan diýip sananypdyr. Şoň Wahab diýen ogly jenge gelip, özü de jenge gelipdir, ýöne bir zat bolup gaçyp Wahab diýen çagasy esirlen arasynda. Bir wagt Safwan ibn Umayya diýen kafir Qurayşyň şo bilen Hijrde diýe Kabe-i Şerifeň ýanyna ýanky Umayr diýen
Qurayş'in şeytanı diýip sanalan adam bilen ýa-ni Safwan ibn Umayya Hicr'in içinde, Hatim'in içinde ikisi oglança gurrun ödüwat ediler diye. Aydan zady ýa-ni Umayr şeytanyň yetezakkeruna musabe Bedr. Bedr'däki utturallarından gurrun edip izinden aýdypdyr. Wallahi lawla daynun alayya laysa indi qada'uhu. Bergim ma diýipdir, berer ýalakda malym ýok diýipdir. Hudaý bilen gasam bolsun. Wa ayalun akhsha alayhimul faqra ba'di. Hanawadam ma diýipdir, ola garyp as galjak diýipdir. Eger şu bolmadyk bolsa kuntu ati Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Şu bolmadyk bolsa, bergim bolmadyk bolsa, pul zadym bolsa, izimden gaýrym bolmajak bolsa, size Muhammed'in kellesini getirip bererdim diýipdir aleyhissalatu vesselam. Hudaý hakly. Şu gurrun eşdip Safwan ibn Umayya da gaty bir baý adam, pully adam. Ey Umayr, bergiňe berildi hesap et. Hanawadaň da men hanawadaň hesap, içeriň men içeriň hesap diýipdir. Şey diýende düýösün amad edip, kılcını da zehre bulap, seme bulap, uğradı diye Medine'ye Munawwara. Yüzünü örttü diye ta Muhammed'e sataşıyasan aleyhissalatu vesselam yüzün açma deyiptir. Sonra Medine'ye Munawwara varanna Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala hiyavallarda aylam nezaret edip durun. Umayr'ın gelsin hallama. Umayr'ın gelsin halamandır. İzinle ediptir. Hada kelbun aduvullah ma jaa illa bi şerrin. Şi Hudaýyň düşmanı şu bir it Qurayş'in şeytanı ditmärif şu bir gawzat diýipdir. Sahabalara aýdypdyr, Peýgamberiň ýanyna baryň diýipdir. Öýde çoň ýerine düşäkamda Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselama habar edipdir, ya Resulallah, Umayr gelýär diýipdir, kılcıda amada, kılcyn çenap amada bolup gelýär. Onda gelsin diýipdir. Hazrat Ömer de bir eli bilen ýa kılcının habail diýdi. Şu kılcının sallanıp duran qyyndan tutup bir el bilen arkasynyň köneginden tutup Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýanyna getiripdir. An'im sabahan diýipdir ýa Umayr. An'im sabahan ýani kafirlaryň arasynda salam berdi. Peýgamberimiz aýdypdyr, Hudaý Taala jennetiň salamyny geçen ummatlara bermedik, jennetiň salamyny bize berdi. Sen an'im sabahan diýme, assalamu aleyk diýipdir. Näme diýerliň diýipdir. Onda ýa Umayr diýipdir. Ey Muhammed diýipdir aleyhissalatu vesselam, men oglum sen elinde esir boldy, şu esiri alyp gitmäne geldim. Eger ýagşylyk etseňiz, şonu azat etseňiz diýip. Peýgamberimiz ey Umayr, näme diýerliň diýipdir. Onu kılcın näme diýipdir. Onu kılıç, ey Hudaý Taala şunu ýok etsin, peýda berdim näme kılıç. Uruşda iza gallyk, ýykyllyk. Bu mahalla çağamal mane geldim diýipdir. Asdiqni mellezî ji'te lehu. Ey Umayr, dogrusyny aýt diýipdir. Näme diýerliň sen diýipdir. Onu ýene de şu öňküýüne aýdypdyr. Kella bel qa'atta ma'a Safwan fil hijr ve qultu ma kayta ve kayta. Sen yalan alýan diýipdir ey Umayr. Meger hijrde Safwan bilen gurrun etmediňizmi? Palan zatdan bergimi berjek ýok, heleyma jeljek. Ýoksa bir nefer şolar boyun alsa men gidip Muhammed'in kellesini getirjek diýip aýtmadyňmy şolara diýipdir. Meger o sana boyun almadymy diýipdir. Şey diýende Umayr musulman boldy diýe. Wallahi Hudaý bilen gasam bolsun şu gurrun fakat men bilen Safwanyň arasynda hiç kim bilmeýärdi. Sana Hudaý aýdypdyr şunu diýdi. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam şataýda aýdypdyr, faqqihu ahakum fi dinihi we aqri'u al-Qur'ana we atliqu asirahu. Şeytan diýip duran adama Peýgamberimiz diýipdir, dogonuňyza din diýanete öwredin. Kur'an'na öwredin, şoňa Kur'an okuýun diýipdir, esirini azat etsen goýberin diýipdir. Bir näçe wagt gedip, bir miktar din öwrenip, bir miktar Kur'an-ı Kerim öwrenenden soňra Medine-i Munawwaradan çykyp barýaka, ýa-ni köneginden, kılcından tutan Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala asıl musalman. Gülör ýüzi bilen ýanyna baryp, ey Umayr, sen gelende it ýalak, itten meter maňa ýaman görnýädiň. Şuun kuun İslam getirdiň, musalman bolup çykyp barýan öz oglumdan erdeşin kendir men ýanymda diýdi diýe. Şeýtip ýola saldy diýe. Adamlaryň özüni ýokşy görmeliler. Adamlaryň günäsini ýokşy görmeli. Adamlaryň günäsini ýokşy görseň de gawatdan soň hidaýetine doga etmeli.
başarsan taze kar bolsa, taze fesada giripdir, taze ayağı tayan bolsa qabatda elbette basırmalı şonu. Ondan sonra da hidayetine dua etmeli. Eger mujahir de bolsa hatta o zatlar etmeliler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın asıl sünneti Müslümanlar. Yine bir esirlen biri takriban bir kısaca 2 gurrunma o ham dersine girecek. Peygamberimizin Müslüman sahabası Hazreti Abbas, Peygamberin hemme emularından dinge 2 emusi, bir Hazreti Abbas, bir de Hazreti Hamza Müslüman bolýar. Qalan emurlarynyň hemmesi kafir dünýäden geçýär. Hazreti Abbas Müslüman getirip dinin izine düşüp Mekke-i Mukarreme'de hicret etmen qalanlardan Cenge Bedir'de Qurayş maňa zor edip, icbar edip, cenge gelip, cengde de Müslümanlaryň eline esir bolup 70 esirin bir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın hem emusi, hem sahabası, hem Müslüman. Peygamberimizden 2 ýaş olakan dedi Hazreti Abbas. Peygamberimiz ýanyna çağırıpdyr. Ey ağam, kim seni esir etti? Onu Ebu Yusr ibn Amr diýen adam men esir etdi dipdir. Hazreti Abbas edermen batyr adam. Ebu Yusr'u getiripdir. Ey Ebu Yusr, näme boldy? Näjere esir etdiň bu olakan adamy dipdir. Onu ya Resulallah, bir adam mady? Şol adamy öz bir 300 nefer, 300den eýrak jenge gelerler. Şonu jengden öňçäde göremek, jeng tamam bolandan soňra da şol adamy göremek, şehit de bolanak şol adam tutup maňa güýläp berdi şunu dipdir. Peygamberimiz aýdypdyr. Ey Ebu Yusr, Hudaý Taalaň bir syýlygly fereşteleriň bir saňa esir etip şunu berdi dipdir. İzinden aýdypdyr. Ey Abbas, ey ağam, ifti nefseka ve ibn ahika akhil ibn Abi Talib. Ey Abbas, ey ağam, özüňe jirimäň dökde azat et, ağaň ogly bolan, öz dogan oglanyň bolan, doganjygynyň ogly bolan Akhili da azat et dipdir. Hazreti Abbas dipdir. Ya Resulallah, men Müslüman ki dipdir, men näme dip jirime berip azat bolmaly, meni zor etdile dipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, laqad kunta fi zahiri alayna. Zahiren ki dipdir, bize kılıç çeýnak geldiň dipdir. Kafirlaň leşkerine badyň dipdir. Pes dipdir, bermeli bolarsyň dipdir. Ohm öz jirimesini berip, öz erkek doganynyň çağasy bolan Akhiliň de jirimesini berip azat boldy diýe. Azat bolup Mekke-i Mukarreme uğrayacak bolanna ştada bir geň urun bolupdyr. Laqad taraktani faqira Qurayşin ma baqitu. Ya Resulallah, meni barzat etdiň, indiden bele inki Qurayşin garyby boldum men dipdir. Üzdüň menden, ütdüň dipdir. Näme malum bolsa öz sebepli we doganymyň ogly bolan Akhil sebepli menden aldyň. Indi te dünýeden geçýänçem Qurayşin inki garyby bol galym men dipdir. Sen beýtmelädiň dipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da dipdir. Keyfe? Nazire beyle bolýa ey Abbas, derhalike waqad tarakta li ummil fadli amwalan. Sen jenge çykyp gaýtmakan, öz enanaň bolan Ummul Fazl bilen iki jiňiz otakda gurrun etmediňizmi? Ey Ummul Fazl, kan mal goýandyryna bir mugada otada ölüp gelsem, Qurayşyň inki baý heleyleriniň bir diýip şeýdi gaýtmadyňmy sen dipdir. Şotada Hazreti Abbas yüzi etek bolup, wallahi Hudaýdan başga adam bilmeýärşin diýdi. İslam'a kabul, icbar edilipdir. Yani Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a Hudaý Taala bildiriyor. Ebu İzzet diýen adam, ya Resulallah, ya Muhammed o dipdir Aleyhissalatu vesselam, mena gati, garip, malle getirip bilmeýän näme durdum dipdir. Peygamberimiz azat dipdir. İşte da dersin alaýly musulmanlar, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a zulüm nisbet bermek, jengini ýüzüne gan nökýän nisbet bermek. Bir hadis var, şunu eşdeýli, şu hadisi ohm pikiriňiz ediň ey musulmanlar. Sahabalardan onlar sahabany şehit etdiler. Peýgamberiň kellesini kesjekdik gaýtdylar. Jeng etdiler. Hudaýyň ýoluny kesdiler. Peýgamberimiz aýdypdyr: لو كان المطعم ابن عدي حيا ثم كلمني في هؤلاء النتنة لتركتهم له. رواه الإمام البخاري عليه الرحمة. Näçe nefer esir boldy? 70 nefer. Näçe nefer öldü? 70 nefer.
Bedir'in guylarynyň birine, köne guylaryň birine maslaklaryny okladylar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir mübarek hadisi var, musulmanlar gaty kafirler şunu eşitip utanmaly. Peygamberimiz aýdypdyr, Mut'im ibn Adi diýen adam dünýeden geçdi diýipdir. Mut'im ibn Adi jenge Bedir'den 7 aý önce dünýeden geçýän kafir. Mut'im ibn Adi diri bolsa, jeng meýdanyna gelse, ya Resulallah, şi 70 adam iki mesela ölecekmişdik gece Hazret Cibril Emin aýdypdyr, şu aýryljak adamlar, cehenneme gaşyn gitjek adamlar. Şular barada maňa aýdam bolsa, men jeng etjek adam, şular hembesin salim täbil berjek etdim. Ya şu Mut'im ibn Adi şi 70 esir barada maňa aýdam bolsa, şi 70'si barada uzur okuysa şi 70'sinin hembesini men azad ederdim diýipdir. Mut'im ibn Adi kim? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Taif'e gidip Taif'te gaty mübarek kewşini garagany ýuwup baldyrlaryny oýran etini awradyp ýürek gelişine ennamyndan mübarek gallar syýry gopduqa şonda gaçyp atan yer Mut'im ibn Adi kafir de bolsa Peygamberimize aýşy bir mezlum oglan ýetim oglan ýep şoňa eýe çykyp kafirler kawan. Peygamberimiz aýdypdyr, biz ýagşylyk bilýän adamdyr. Eger şu Mut'im ibn Adi şoň jobran edip bilmedim diýipdir. Öde kafir dünýeden geçdi. Eger şol adam gelip şi 70 tane esir sebepli 70 nefer esir sebepli menden dilenmasalar azad edip göberjetdim diýipdir. Gaty derslerim musulmanlar. Bir iki tane gysgaçyk dersi var. Ey jawan oglanlar, ey aýal oglanlar, iki zat gaty sorak edilýär. İki zat kän aýdylýar. İki zat barada meşweret islenýär, rahnamaý islenýär. Şoň biri zulüm, eziyet, azykep, azaly görürüň. Şeýle ýagşylyk etýän onda da azykeplenýär. Şeýle men doganyňa gidýän onda da maňa bir mehabbet, bir hormat edilýär. Adamdan gaty bir dili azy bolan zaman bolupdyr ey musulmanlar. Gaty dil efsary azat bolan zaman bolupdyr. Bir nemunasyny aýdaýyn ey musulmanlar. Bir wagt bolan görüň haşy. Azy kefaýtjak bolýanna men özüm wezenanamy. Siz de özüň wezenanaňyzy şo şaraýatda tasawwur edin. Bir iki dogan malmal bir ýerde ýaşaýan malmal. Şoň bir dogany iki aýallygan malmal. Biri gurbalyk çalýan malmal, weziyete malysy gawy. Peygamberimiz aýdypdyr, "Azimu zahayakum fe innaha ala sirati matayakum" diýipdir. Başarsaňyz wesete malyňyz bolsa gurbalygyňyzy daýawja çalyň, çon sirat köprüň üstünde minik geçşeňiz şo, minelgeňiz şo. Siratdan şo bilen geçecek, ýani sogaby bilen nuru bilen geçecek diýdi. Ýosam salan malyň sebepli otada minmek ýok, sogaby we şoň nuru bilen geçecek diýdi da. Şonno owra ýallagyny nimetmeýär diýe. Gurbalyk çalyp bilmeýän bolmaly. Şoňa azat etdi, biz siratdan geçmäni minelgimiz bar, sen näme etjek diýdi da. Şular ýaly gaty azaly görürüň kän ey musulmanlar. Dine at takmak, hijaba at takmak we tohmet üstüne. Bir salim gezip bilen adama tohmet olmak. Şolara aýtjakladım ey musulmanlar, bir hekaýe edeýin. Awwal halqatdan Hazrat Adem aleyhissalamdan ta kıyamete çelim insanlar hemişe azy keplenmeli, ýüreň yanmaly, içiň yanıp geçmeli. Şu bir kanun zat. Ştada oturan ahunnu, dua etjek ustad da, gelýän jamiýede ýaşap bilen adam hemme kişi azaly kepden zahm hordy. Şunu qasam işten aýdan, hiç kim azaly kepden, eziýetden, azardan, azy dilden salim däl. Bir ýerden azar çekýär. Şolar barada bir hekaýe edeýin musulmanlar. Peygamberimiziň mübarek sahabalarynyň biri Hazreti Zubeyr, cennet bilen boşlanan sahaba, şoň Abdullah diýen ogly bar. Hazreti Zubeyriň zenanasy kim? Hazreti Asma, Ebu Bekr Siddiq'ın idi. Hazreti Aýşaň dogany. Hazreti Zubeyriň Abdullah diýen ogly bar. Dädesi cennet bilen boşlanyp duran.
Ennesi Esma zatun nitaqayn dip tarihte adı var. Hazreti Ayşe Ummul Müminin, Ayşe-i Sıddıka. Peygamberimizin mahbub zenanası. Kullu insanlar kıyamete çelli musulmanların ennesi olan Hazreti Ayşe'nin jigerguşa yegeni. Dədəsi de cennet bilen boşlanır. Özü qati kerametli adam Hazreti Abdullah ibn Zubayr bir haqqın üstüne zalim padişah, öz vaqtındaki zalim padişahı şun kellesini kesiyor Müslümanlar. Kellesi kesiliye Abdülmelik ibn Mervan'a iveriliye hediye deyip Hazreti Abdullah ibn Zubayr'ın kellesi. Haccacın vaqtında bundan eteğine Haccac Hacun diyen yerde Mekke-i Mükerreme'de şumatbadır. Hacun diyen yerde Mekke-i Mükerreme'nin gayra taraf yukarı tarafını Hacun diyen yerde şotada qalan mübarek kalbodunu gevresini asık koyuyor şotada. Kellesi Abdülmelik ibn Mervan'a gidiyor. Şu yağdayı görüp ennesi de bağdı diye, Hazreti Esma bağdı diye, Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın kıydı. Hazreti Ayşe'nin de ayarlığını Hazreti Esma bağdı diye. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mescidine otuydu diye. Hazreti Esma otuydu diye. Hazreti Abdullah ibn Ömer buna bir aydıptır. Ey Abdullah ibn Ömer, ey Ömer'in oğlu olan Abdullah, şu eňili oturan, narahat bolup oturan Esma diýdi diye. Abdullah ibn Zubayr'ın ennesi diýdi diye, şoňa bir Allah kuwat diýipdir. Hewrak agyr musibet. Kelläň bir ýerek hediye gitmeli, däýäň de cennete boşlanmaly. Sen dogrunca bile daýdan da Peygamber zenanesi ummahatul müminin musulmanlar öz enneň de belli zat babaň da cennet bilen boşlanan Ebu Bekir Sıddık radıyallahu taala. Şonu Hazreti Abdullah ibn Ömer radıyallahu taala anhuma geldi diye aytdı diye inne hadihi'l jusas leysat bi şeyin ve innemel arwah indallah fettaqillaha wasbiri. Ey Esma, Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın qıydı. Bu olsa dipdir, kelle beylak gitti dip, ya mun gövresi beyle asılıp du diýme, bular var cüssü dipdir, bular var ceset dipdir, bular var darga kitjek zat. Bular var kum iýekladi. Asıl ruhdur, cennette yaşayacak. Ruh da Hudaýa garşy gitti. Onu Hudaý Taala silapdyr, onu Hudaýyň buyruguna yaşada sabr etdipdir. Kim kime gurrun meriýe? Olahan adam, Hazreti Abdullah ibn Ömer radıyallahu taala anhuma gelip yine de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ehli beyti hesap Hazreti Esma gurrun meriýe. Hazreti Esma da aýdypdyr. Ve ma yemna'uni meni näme zat gaýtarýar sabr etmeklikden dipdir. Men sabr etýän ey Abdullah dipdir. Ey Abdullah, men sabr etýän dipdir. Esma Ebu Bekir Sıddık'ın qıydı. Abdullah da Hazreti Ömer'in oğlu. İkisinin de dädäs cennet bilen boşlanan. Meni sabırdan näme zat gaýtarýar derhalike waqad uhdiye ra'su Yahya ibn Zekeriya aleyhisselam ila bagiyyin min bagaya beni İsrail. Sahih rivayet. Men näme dip sabr etmäň dipdir. Meňe oglum bir sadece ummet dipdir. Derhalike Hudaýyň iýveren peýgamberi we dädesi de peýgamber, özü de peýgamber, Zekeriya peýgamberiň ogly bolan Yahya peýgamberiň kellesini bir teýsiz, bir teleke olan Benu İsrail'in bir Hudaýyň mel'un eden zenanasyny hediye üçin kellesi berildi dipdir. Bir erhele ýaşaýardy diye Benu İsrail'le Hazreti Yahya'nın oğullu zatları olmalı yaşayan yerinde. Şonda şu zenane diptir adamsyny meni gawwerýänmi? Hawa gawwerýän dipdir. Eger meni gawwerýäniň çyn bolsa Yahya'nın kellesini maňa hediye et dipdir. Şonu etmeseň sen men gawwerdiň diýip dipdir. O da gidip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın özü ýalak bolup duran enbiýalaryň biri ala nebina we aleyhissalatu vesselam dädesi peýgamber, özü peýgamber Hazreti Yahya'nın kellesini kesip bir taban üstüne koyup zenanasyny hediye berdi diye Müslümanlar. Hazreti Yahya, Hazreti Zekeriya şolardan ýakyna däl bizi. Hediye berilýän yer bir erdeşli zat bolsa, Hudaýa hediye berilse, damak çalansa, onna febiha ýok. Bir teleke heleyi ki adamsyny peşarda goýup, o adam da şu zenanasyny hoş etjek bolup bir peýgamberiň kellesini hediye berildi dipdir. Men näme dip gyn gören, men näme dip sabr etmäýin dipdir. Biz de şeýle Müslüman dogullar.
Mübarek kalbody gewresi şo hacun ýerde näçe wagt sallagyllyp ahyrda da Hazrat Abdullah ibn Ömer ýanky dengesinden geçip barýaka ay Hudaýyň rahmeti saňa bolsun ey Abdullah sen bir günniz arada tutup giýje daňa çelim ibadet etýän adam etdiň sen şo arada bilen sen şo tutan aradan sebepli we giýje eden ibadetiň sebepli asyllyň diýipdir dogrulyň sebepli asyllyň diýipdir izinden haccaja bir adam iweripdir sargy diýipdir Hazrat Abdullah ibn Ömer de ýerüňizine ady çykan adam o bu haçy wa şuň wagty bolmadymy şuň şeýit goýmalymy diýipdir hormat etmelärmi şuňa diýipdir şey diýende haçça şol jaýlapdyr şo tak ýere düşürüp o geçip gitýän işte ziýaratyna Hazreti Yahya ibn Zeyd Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın awladyndan şu Qaranqy mamjan Hazreti Yahya Yahya'ň dädesi Hazreti Zeyd bilen Imam Muhammed Baqir dogan şu geçip gitýän Qaranqy mamjanyň Hazreti Yahya Imam Husaýnyň asl çawlugy şu Imam Husayn Peýgamberiň agtygy şo ýatan adam da Imam Husaýnyň çawlugy şuň dädesi Hazreti Zeyd'i de şey dipdirler öz padyşah öz zamanyny dogurduran adam bolansaň Hazreti Zeyd öz zamanyň padyşahymyndan birde soruyor o da dogur jogap berýär padyşahdy berdeýäbi muny edam etdirýär edamy sünneti yalaňaç giýje edam etdirýär yalaňaç ennamyna zat ýok ýerde merkezi şäherde goýýar şonu asyp erti hawa açylsa görsünle padyşahyň mukabalalyny hakymyň mukabalalyny aýogyny durýan adamyň jezasy diýip giýjäň bir wagtynda mübarek şehit bolup asylýa yalaňaçda goýulýar erti hawa ýaqtylyp namazdan sonra adamla görlenni adamyň awraty göwekden tediziniň etegine çelim şu kullun ebrişem bol kerme ebrişem şoňa kullun don bejertir diýeýmisin mallar şolardan metere däl bileýmisin mallar şolary yalaňaçlapdyrlar şolary selbi emniyet edilipdir şolara dillegirilipdir janyna kast edilipdir bize de diýler sabr edilin Hudaý Taala boş goýup bermer hikmet näme bir kıyskaca görürün hikmeti şi ey jawan oglanlar şi bir zat diýeni wagan elinden hiç sat gelmeýär şonu ýüreginden gaty yza çekýän hemmäňize datýandyrsňyz gaty bir içinden bir zat bir awranyýa dewliýä ýykylýan içinden hiç sat elinden gelenak ýanky gurbarlyň görüň ýalakda şo zady näme diýip Hudaý Taala bize berýär insanyň bir günäsi barmyşdyk astagfirullah bilen hal bolmaýar namaz bilen hal bolmaýar Hudaý Taala bir biýedip bolupdyr adam ýa bir günahy edipdir şonu öz emeli bilen şo günahyny ýuwdurup boljak däl Hudaý Taala şo içini ýakma bilen etýärdi şo günahyny ýakýar ýok da bolsa ýok biz gawadam ki biz adamy eziýetimiz ýetanak diýseň de Hudaý Taala jennetde bir derejeleri bar şo derejany namaz bilen ýetip bolmaýar şo derejek araza bilen ýetip bolmaýar göz ýaş bilen ýetip bolmaýar adama musibet narahaty içinden dewilmek içinden yanmagy berýär diýipdir täke şo derejelere ýetirer ýalagy musulmanlar bi hikmetdedir gaýrat edilin bir de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ahlaky bize ahlakdyr şeýle edip duran adamlar azat etip goýberdi ýene bir zat etip durarlar geçip goýberdi özüň bilen Hudaýyň arasyna geçmek gowdur özüň bilen Hudaýyň arasyna Hudaýa salmak gowdur ey musulmanlar ihlas edip oturduňyz Hudaý Taala siziň diniňiz dünýäňiz ahiretiňiz abad etsin inşallah برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید